Kandaysıňar baldarym, kızlarym? Dakşy jüreziňerbi? Menden surasaňar men dagyn eň dakşy. Silerge bir okuyamda aýtyp bereýin dep atam. Men dagy Instagramga kirip üýrendim. Ötkende balam alyp bergen bir gelik bar ele, ok tüstegi. Oşol geliktin aldyra suretke düşüp Instagramga kirgizip koysam, bir kız yazıpdyr. Student kız okşaýt özü. Ota kandaysız soň ata deyt. Jakşy, jakşy. Özüň kandaysyn desem, men kişine kıynalyp kaldym deyt. Minege kıynalyp kaldyň? Ne? Aýtaber, nasihatymdy beremin. Yardam gerek bolsa yardam. Desem, ota siz biznesiniz bar okşaýt. Siz munday boy gez yaşaýt okşaýsyz. Kişine akça berip suralarsyz deyt. Kança akça gerek bolup kaldy desem, bir 10-15 min soň bolsa jakşy bolat ele deyt. Mine kılasyn ança akçany desem, mana şol okuw jaýda kontragyma kişine jetpey kalyp anan tamak aşka kişine azlyk kılıp atat, oşoga bir 10-15 min berip tursaňyz deyt. Anan men oýlanyp kaldym dagyn. Meýli bersem berip duraýyn. Kıynalyp kalyp menden yardam surapsyn emi. Şagyňsyn başyn endi meýli dep dedim. Anan oşentip kaýakdan bolarsyň anan desem, emi şol Bişkekden bolam deyt. Ne kılayın, banktan kotarayın bu, ne kılayın desem, ota kaçağınız var bu, telefonda Türkeme prilajenyanız deyt. Prilajenyan var, bolam açı bergen canı var desem, şunan 15 min kotarıp tursanız deyt. Boldu, atı canını жазıp koy dedim, atı canını жазıp koy dedim, atını aýtpaýla koy. Anan 15 min soň kotardım. 15 min soňdy salyp koydum. Şagandan keyin rahmat çoň ata, sizin kıyla yardamyňyz boldy deyt. İşin bütdi ahyry. Problema jok bu köýge desem, problema jok ata, jakşy boldy deyt. Meýlanda tapanyňda akça bolup kalganda maga kaýtarasyň desem, siz size kaýtaram ata. Men sizi aldap ketmeymin deyt. Meýli karındaşım, emi Kırgızmyzga birimizge yardam bersek bola beremiz. Sen de karındaşım kıynalyp kalgan bolsa bir yardam berip koýaýyn emi dep 15 min salyp koydum. Anan jürem, emi togry. Bolamdyň 2 restorany var, bir dükany var. Buraga şügüren, bolam Gelendwagen alyp bergen. Anan dagyn mine boldy deseňiz, dagyn bir 5-6 gün ötkenden keyin bayağı kız yazat. Kandaysız soň ata deyt, jakşy. Densalyklaryňyz kanday deyt, jakşy Hudaýa şükür. Manaýyňyz kanday soň ata deyt, manaýym munal açylgan güldey dedim. Anda jakşy eken soň ata deyt. Aýtaber, ne sözüň bar desem, ota bir parkka alyp bir aýlanyp gelsek bola, kanday bolat deyt. Mine akça kerek bolup kaldy, mine desem, emi aýtkanga uýalyp atam, emi bir joluguşsak anan bir aýtaýyn dedim ele deyt. Dostlar, bu mine degeni bu? Men düşünbey kaldym. Siler bir kep keňeşiňizi berip koýgula. Bu nege joluguşabys dep atat. Daga akça suraýyn deyip, kanday munday bloger çoň atamdy körgüm kelip atat dep joluguşaýly deyip. Nege joluguşaýly deyip. Şu silerden bir surap durup anan keyin iş kılayın dep atamyn.
Kaçan joluk jaylı desem, 2-3 günge planlaştı, 2-3 günden keyin planlaştırsak çoğata deyt. Bayağı süretke düşken süretinizdeki Geländewagen jipingizni minip gelseňiz, bir seýilbakda bir aylanıp gelsek, siz menen bir jivoy süretke düşküm kelip çoğata deyt. Ojaga ne kılsam bu kanday maksatda joluguşuga çakırıp otat deyim-de. Bilgender жазıp ketkile. Kep keňeşiňizi bergile emi. Bloger çoňataňar üçin.